Balkan vilayetinden soň Mary vilayetynyň aýal gyzlarynda hem medisina barlygy geçirilýär. 18 ýaşy dolduran aýal gyzlaryň ählisinde geçirilýän mejburi barlyklarda onkologiýa kesellerini anyklamak boýunça derňewler geçirilýär. Aýal gyzlardan mazok tawşyrmak hem talap edilýär. Kä halatlarda olara gan tawşyrmaly hem diýilýär. Uçdan tutma medisina barlyklary vilayet onkologiýa hastahanasyndan uğradylan lukmanlar tarapyndan geçirilýär diýip Adatlyk radiosynyň bu ýagdaýlary için öwrenen habarçysy 31-nji iýulda sebitden maglumat berdi. Tomsun başyndan bäri tapgyrlaýyn esasda geçirilýän barlyklarda ýan ýoldaşlary daşary ýurtlarda işleýän we bir näçe ýyldan bäri jinsy gatnaşykda bolmadyk denanlary öňürtülük berilýär. Barlyklar Sakarçaga etrafında Tomsun başynda geçirilip başlanan bolsa Bayramaly etrafında iýulyň başynda girişildi. Her aýda bir etrapda barlyk geçirilýär. Işleýän aýal gyzlara edara kärhanalaryň ýol başçylary özlerine degişli bolan saglyk öýüne barmagy maslahat berýärler. Öý hojalykçy aýal gyzlary hem jaň edilýär ýa-da öýlerine aýlanyp olardan saglyk öýlerine barlyga barmak talap edilýär. Diýip habarçymyz aýtdy. Yerli lukmanlar barlyklaryň geçirilmegine Türkmenistanda aýal gyzlaryň arasynda onkologiýa keseliniň ähli görnüşleriniň köpelmeginiň sebäp bolýandygyny aýdýarlar. Esasanam soňky 2 ýylyň dowamında onkologiýa keselleri bilen keselleýän raýatlar köpeldi. Olaryň aglabasy aýal gyzlar bolup, hususan da göğüste mäz gatama, ýatgyda kista, mioma we rak ýaly keseller köpelýär diýip Marlu Lukman habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk barlyklar barada vilayetyň saglyk bölümünden we ýurdun saglygy goraýyş we derman senaty ministrliginden kommentari alyp bilmedi. Ýöne bu barlyklar Balkanly aýal gyzlarda uçdan tutma medisina barlyklarynyň geçirilýändigi baradaky maglumatlaryň ýa-da gabat geldi. 20-nji iýulda ýurdun Günwatar vilayetindaky yerli lukmanlar hökümet meýilnamasyna salgylanyp barlyklaryň geçirilmegine Türkmenistanda aýal gyzlaryň arasynda onkologiýa keseliniň ähli görnüşleriniň aşy köpelmeginiň sebäp bolýandygyny aýdypdylar. Bu habardan soň 25-nji iýulda Türkmenbaşy şäherinde Milli Howpsuzlyk ministrliginiň işgärleri, şäher häkimliginiň resmileri we jemgyýetçilik guramalarynyň wekilleri büdjet işgärleri bilen ýygnaklary geçirdi. Ýygnakda çykyş eden Milli Howpsuzlyk ministrliginiň bir işgäri ýaňy ýakynda Adatlykda Balkan vilayetiniň saglyk puwdawy bilen bagly çap edilen bir habary tribunada büdjet işgärlerini okap berip öz çykyşynda saglyk işgärlerini ýazgyrdy we olary tanqidi maglumatlary syzyp çykarmakda aýplady. Barlyklar barada ýurdun media serişdelerinde maglumat göze ilmeýär. Şeýlede ýurdun saglygy goraýyş we derman senaty ministrliginiň resmi web saytynda aýal gyzlaryň arasynda onkologiýa keseliniň derejesi baradaky statistika halka el ýeterli bolan maglumatlaryň hatarynda görünmeýär.